Said Abdullah ibn Sakka we Abdülkadir Geylani ilm öwrenmek üçin Bagdada barypdyrlar. Abdülkadir Geylani entek o wagtlar ýaş eken. Bir gün olar Hoca Yusuf Hemedani Hazretleriniň Nizamiye medresesinde wagt berýändigini eşitip onuň bilen görüşmekçi bolýarlar. Şonda ibn Sakka oňa şeýle bir sorak berermi welin jogap berip bilmez diýipdir. Ebu Said Abdullah menen bir sorak soraýyn, jogabyny berip bilermika diýipdir. Abdülkadir Geylani welin entek ýaşy kiçigen bolsa beýle niýet bilen halipaň ýanyna barmagy edepsizlik hasaplapdyr. Şonuň üçin hem olara Allah saklasyn, men ondan hiç zat soramaryn. Diňe öňünde sesimi çykarman oturaryn. Ony görmeň özü näme degen ok diýipdir. Ahir olar Hoca Yusuf Hemedani'nin wagt etjek ýerine barypdyrlar. Hoca Yusuf Hemedani Hazretleri entek gelmän eken. Bir salymdan soň Hoca Yusuf Hemedani Hazretleri gelýär. Gele gelmän hem ibn Sakka gaňrylyp seredýär. Ey ibn Sakka, utanaň okmy? Sonra berip meni synap görürsün gelmi? diýär. Onsoň onuň soramakçy bolýan soragyny aýdyp, jogabyny hem berýär. Soňra näme üçindir senden küfrüň ýyzy gelýär diýär. Onsoň Hoca Yusuf Hemedani Ebu Said Abdullah öwrülip seredýär-de onuň bermekçi bolan soragyny hem de jogabyny aýdýar. Hoca Yusuf Hemedani oňa "Senem edeňi saklamany bilmedim. Şonuň üçin bütün ömrüňi hasrat bilen ötýärsiň" diýär. Soňra Abdülkadir Geylani'nin ýanyna baryp, "Ey Abdülkadir, sen ýagşy edegiň bilen Allah Taala'ny we Resuluny razy etdiň. Sen Bagdatda ulum öwredörsiň. Üstesine meniň aýagym ähli öwliýalaryň egniniň üstündedir" diýip çekinmän aýdarsyň. Ulmy mertebeň ýokardygyny görüp, döwrüň öwliýalarynyň ählisi başlaryny aşağı egerler diýipdir. Soňra gözden gaýyp bolupdyr. Bu olaryň Hoca Yusuf Hemedani'ni iň soňky görşi bolupdyr. Aradan neçe ýyllar geçipdir. Hoca Yusuf Hemedani'niň aýdyşy ýaly Abdülkadir Geylani öz döwrüniň beýik alim bolup ýetişipdir. Öwliýalaryň hiç biri onuň beýik mertebesine ýetip bilmändir. Her kim onuň söhbetini dinlemäge howlugupdyr. Bir gün ol kürsiniň üstünde wagt edip oturýarka, "Meniň aýagym ähli öwliýalaryň egniniň üstünde" diýipdir. Dogrudanam, onuň mertebesiniň beýikligi hemme öwliýalar tarapyndan ikrar edilipdir. Şeýlelik bilen Hoca Yusuf Hemedani'niň mundan neçe ýyl aýdyp geçen zaly bolupdyr. Ibn Sakka barada aýtsak, ol Hoca Yusuf Hemedani bilen şol gedek görüşenden soň şerîgi ilmler bilen meşgullanypdyr. Suhany adam bolup ýetişipdir. Sultan hem onuň dilewar adamdygyny eşidip, ony Bizantiýa imperiýasyna ilçede ugradypdyr. Şol ýerde hristiýanlar onuň göwnüni görmek üçin ellerinde barny edipdirler. Şeýlelikde Ibn Sakka hristiýan dinine geçipdir. Bu wakalary gurrun berýän adam şeýle diýär: "Men Ibn Sakka eňatyp batirqa ýanyndadım. Onuň ýüzüni kıwla tarapy wurdum welin, ol ýüzüni tersine wurdy. Soň men onuň ýüzüni ýene kıwla tarapy wurdum. Ol ýene ýüzüni tersine wurdy. Şeýdibem jan berdi." Ebu Said Abdullah'nyň özü şeýle gurrun berýär: "Men Şama bardym. Döwlet işleri bilen meşgullandym. Te ahir ömrüme çenli edenim bergi görünim görüp bolup geçdi. Hoca Yusuf Hemedani Hazretleriniň biziň üçimiz barada aýdanlarynyň bary boldy." El-Müşerre adly kitabyň ýazary Cemalettin Muhammed ibn Ebu Bekir el-Hadrami şeýle diýär: "Bu rowayat gaty köp çeşmelerde agdalyp geçilýär. Üstesine wakalar dürli hili beýan edilse-de, olaryň bar bir meňdeş mazmuny eýedir. Şonuň üçin oňa ygtybarly çeşme ýokmuna garamallar. Başgaça aýdanynda Allah Taala'nyň söýen bendeleriniň gaňryşyna gaýtmagy batyrgaýlyk edýänler Ibn Sakkanyň gününe düşmekden gorkmaly. Şondan bizi
Allah Taala'nın özü gorusun. Beşetül Musannifi adlı kitapda Abdülkadir Geylani hakdaki rivayatlaryň gurrun berilýän bölüminde bolsa, şeýle ılımly, ibadatxon adam bolan Ibn Saqqanyň ebedi betbagtlyk jezasyna uçramaklygy onuň Hoca Yusuf Hemedani ýaly bir welini kemsitmegi bilen baglanşdyrylýar. Ömrüniň ahirki günlerini Merve Hırat'ta geçiren Yusuf Hemedani Hazretleri Hırat'tan Merve gaýdyp gelýärkä Bameyn şäherinde aradan çykýar. 1140-njy ýylda 5-nji noýabrynda şol ýerde jaýlanýar. Soňra Ibn Neccar atly müridi onuň gowruny Merv şäherine göçürýär. Häzirki wagtda gowry Türkmenistanyň territoriýasynyň çäklerine Mary welaýatynyň Bayramali etrafynda ýerleşip, Hoca Yusuf Baba ady bilen tanalýan ziyaretgähdir.